بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hürmetli Müslüman doğullar, İlmihal adlı programımızın yine bir bölümüne hoş geldiniz. Allah Tebarek ve Teala bu programda, bu bölümde yaxşı tariqada aydıp düşündürmeklige bize muvaffak eylesin ve tamamen bizleri takip edip izlediren Müslüman doğullarımıza hem düşünüp amel etmeklik muvaffaklığını nasip etsin. Ve bu günkü programımızı hayırlı, bereketli, menfaatli aylandırsın. Hürmetli Müslüman doğullar, geçenki bölümümüzde ef'al mükellefinden bahsedendik. İnşallah bugünkü bölümümüzde taharet bahsine şuru etmek için. Taharet lügatta manasına murtkulu. Taharet manası paklik ve temizlik murtkulu. Din İslam'ın özünde paklik ve temizlik mühim murtkulu Müslüman doğullar. Hemçinani ki Peygamber Aleyhissalatu vesselam hadis mübareklerindeydi olur. En-nezafetu minel iman, paklik, nezafet imandandır. İmanın bir parçasıdır, imanın bir bölüğüdür. Yine Peygamber Aleyhissalatu vesselam başka bir hadis mübareklerindeydi olur. Dum alet tahareti yuvassa aleyka rizquk. Hemişe bol taharetin özünde devam et, pakliğin özüne, nezafetin özüne, temizliğin özüne. Giyinişlik edilsin senin özüne rızkın. Peygamber Aleyhissalatu vesselam şu hadisinden malum murkkulu bir ademi ki pakliğin özüne, temizliğin özüne devam etse onun rızkı giyiniş, rızkı bereketli olacakken. Din-i İslam bizlerden her bir babattan pakliğin özünü takada edikelo, temizliğin özünü takada edikelo. Hemçinani ki namaz okuyacak olsak avval bilen namazın şartı taharet bolkelo. Taharet bolmasa namaz dürüst bolana. Taharet manasına mı? Paklik. Yine qarak görsak zekat. Zekat manası hem paklik bolkelo. Bir adamın malını nisabı etse onun önüne zekat üstüne vacip bolkelo. Şol zekat vermeklik bilen malını necasin özünden, hükmen necasatın özünden, bir göze görünmen duran necasatın özünden temizlik gelo, paklik gelo. Bir ademi ki malını nisabı yetip onun zekatını vermese ol adamın hakkında ol mal neces bolkelo, nafak bolkelo. Yine bir ademi ki bir malın özünü soysa onun önüne tezkiye diyor. Bilim paklik den bolkelo. Bir adam malın özünü soysa ol malı tezkiye etti, ol malın özünü pakledi, onu yemek halal bolkelo. Eğer bir malın özünü soyman, özü hutmurda olsa, özü olasa soyulman, o suratta ol malın özünü neces bolkelo, haram bolkelo, yemek nadırız bolkelo. Tezkiye bilen ol malın özü pak bolkelo. Yine nefsin özünü paklemeklik hemçinani ki Allah Tebarek ve Teala Kur'an'ın önündeydi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kad aflaha men tezekka. Ve taƙi kamyap oldu ol adamı ki nefsini pakledi, nefsini temizledi. Şu cihetinden din İslam'ın özünde pakliğin özüne, temizliğin özüne qati ahmiyet var, qati mühim bolkelo. Bizlerden her bir zatın özünde pakliğin özünü İslam takada edikelo. Taharet manası onda lügatta paklik bolkelo. Şeriatta taharet nam bolkelo. Taharet şeriatta iki kısım bolkelo. Paklik iki kısımda bolkelo. Bir hakiki necasten paklik. Bir ademi ki egin maşına bir necasat yoksa ya bir bedenine necasat yoksa onun özünü giderse, paklese ol hakiki necasattan paklik hasıl bolkelo ol adamın özüne. Bir va hükmi necasatın özünden paklik. Bitaratlik şekillik, cunupluk şekillik. Cunupluk, bitaratlik bu hükmen bir necasat bolkelo. Bunun özünden pakliğin özüne, temizliğin özüne den paklikdir. Paklik onda iki kısım bolkelo.
bir haqiqiy nejasatdan farklı, bir hukmi nejasatın özünden farklı. Bizim bir yerde bahs edeceğimiz hem taharat hukmi nejasattan farklı bolmalı. Haqiqiy nejasattan farklı naragan bolmalı. Onun özünü inşallah ayandaki bölümlerin özünde olatu bilen bayan ederiz. Bizim bulgunki bahs edeceğimiz hukmi bolan nejasatın özünden farklı barada bolmalı. Hukmi bolan nejasatın özünden farklı qaysı zat bilen bolmalı? Näme bilen hasıl bolmalı? Allah tebarek ve teala Kur'an'ın önünde aytıyor: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve enzelna mines semai ma'an tahura." Ve tahqiq nazil ettik biz asmandan paklıgıcı suwun özüni. Asıl pak etgücinin asli maddesi su bolmalı. Ha haqiqiy nejasatdan farklı bolsun ya hukmi nejasatdan farklı bolsun. Lekin bizim bul bahs edeceğimiz yaňa maýdyp ötdük, hukmi bolan nejasatdan farklı. Näme üçin muny aýyrabys? Çünki her bir zat ki onun bilen nejasat haqiqiýiň farklygy ortaga gelo, nejasaty hakykatan nejasatyň önden farkly hasyl bolup gelo, o zadyň özü bilen hukmen nejasatdan farkly ortaga gelmäbiler. Meselem her bir akdan farklı ki onun bilen haqiqiy bolan nejasaty gidirmeklik durus bolar, lekin onun bilen taharat etmeklik ya gusl etmeklik durus bolmabiler. Şu jahatinden bizim bulgunky bahs edeceğimiz hukmi bolan nejasatdan farklygyň maddesi vesilesi kim bolup gelo? Su bolup gelo. Su hem aslında iki kısım bolup gelo. Bir su ki onun özüne mutlak su diýiler, bir su ki onun özüne muqayyas su diýiler. Mutlak su qaysi su bolup gelo? Mutlak su asmanyň suwy, meselem gardan eridilip alynan su, ya jalanyň suwy, ya bahryň suwy, ya çeşmäniň suwy, ya guýunyň suwy, ya meselem dağlardan akyp duran şarşarlaryň suwy. Bu suwlar mutlak su bolup gelo. Mutlak su munyň özüne taharat etmeklik, gusl etmeklik, yani hukmi bolan nejasatdan paklemeklik hasyl bolup gelo, farkly hasyl bolup gelo, farkly ortaga gelo. Bir adam jalanyň suwy bolsun, munyň özüne taharat etmeklik durus, gusl etmeklik hem durus. Ya gardan eridip alynan suw bolsun, ya çeşmäniň suwy, guýunyň suwy, ya dağlardan akyp duran suw, bularyň hemmesine gusl etmeklik, taharat etmeklik durus bolup gelo. Bu suwuna mutlak su diýip atylýar. Hiç bir zadyň öňe nisbet berilen ok, mutlak su munyň. Eklenji kısım su muqayyas su diýdik. Muqayyas su qaýtlanan su, başga bir zadyň öňe nisbet berilen su. Aslında muqayyas su iki kısım bolup gelo. Bir wa asli muqayyas su, bir wa arzi muqayyas su. Asli muqayyas su, meselem daraxtdan sykylyp alynan su, ya miwelerden sykylyp alynan su, gawun bolsun, tarfuz bolsun, ya portakal suw bolsun, malta suw bolsun, almadan sykylyp alynan su bolsun, miwanyň suwy ya daraxtyň suwy, bularyň özü asli muqayyas su bolup gelo. Bularyň özü fak, ýemeklik, içmeklik durus, lekin bular bilen taharat, gusl ortaga gelenok, yani taharat etmeklik bu suwlaryň özüne durusda, ya gusl etmeklik bu suwlaryň özüne durusda. Bular asli bolan muqayyas su bolup gelo. Bir we arzi bolan muqayyas su. Aslında mutlak su, lekin onun özüne bir zatlar goşulmaklyk sebepli, biraz tagyratlar gelmeklik sebepli, onun özüne soň muqayyatlik arız bolup gelo. Muqayyatlik peş gelo, muqayyatlik üstüne gelo. Onun özüne arzi muqayyat diýer. Arzi bolan muqayyat su. Bir su ki aslında mutlak. Lekin mutlak suwun özüne bir zat goşulsa, bir zat garşsa. Onuň özüne açyklasak, bir mutlak su ki onuň özüne bir zat goşulsa, garşsa. Garşan zadyň özü ya nejas zat garşar, ya bolmasa fak zat garşar.
Eger nejas zat qarışsa, nejasat qoşulasa, bir mutlaq pak suwun özüne. Ol nejasat ha az bolsun, ha köp bolsun, qoşulan suwun özüne, suw iki mutlaq suw şonuň özüne nejas qoşulsa, ol suwun özü köp bolsun ya az bolsun, şol qoşulan nejasatyň eseri zahir bolsun ya zahir bolmasyn, hiç farkadynok, ol suwun özü mutlaq suwlukdan çyky, muqayyat suw bolup gelo, tarat etmeklik, gusl etmeklik ol suwun özüne nadyrys bolup gelo. Eger qoşulan zat nejas bolsa, eger qoşulan zat pak zat bolsa, pak zat qoşulsa, pak zat qoşulan suratynda ya şo qoşulan zat doňak zat bolar, jamit bolar, doňak zat bolar, ya aqqyn zat bolar. Eger qoşulan zat doňak zat bolsa, meselen topur şekillik, yaprak şekillik. Eger qoşulan zat jamit doňak zat bolsa, yaprak şekilli ya topur şekillik, bu suratda suwun mutlaq suwun 3 sanak wasfy var, 2 sanak tabii hali var. 3 sanak wasfy biregi rengi bar suwun, biregi mazasy bar, taamy, ýene biregem isi. 3 wasf bolmaly suwun önde. 2 sanak tabii hali, bir riqqat, maýdajyk, ýumşak, biram seylan. Riqqat we seylan 2 tabii hali bar. Eger şol qoşulan zat pak zat bolup, ödem şol pak zatyň özü jamyt doňak zat bolup, eger şol mutlaq suwun özüni, eger çendiki isini, rengini, taamyny tagyr berse hem, riqqat we seylany tagyr bermese, aqyllygyny tagyr bermese, veya şol zat qoşulan sebepli suwun özüne başga bir zat bilen at berilmedik suratda, ol suw mutlaq suw bolup gelo, onuň önüne tarat etmeklik, gusl etmeklik durus bolup. Meselen, silin suw diýse. Silin suwuna munyň özüne tofur garşan, tofuryň öz jamyt, tofur garşan, mul suwun rengi tagyr tapan, isi tagyr tapan, veya taamy tagyr tapan. Şonuň bilen hem, eger şol suw aqqyn bolsa, lay bolmasa, lay diýip at berilmese, veya lötemek diýip at berilmese, aqyllygyny elden bermese, ol suwun öz mutlaq suw bolup gelo, onuň bilen taharaty gusl durus bolup gelo. Veya başga bir at bilen at berilmedik suratynda, eger başga bir at bilen at berilen suratynda, eger sendiki aqyllygyny elden bermese hem, onuň özü mutlaq suwlukdan çykan muqayyat suw bolup gelo, onuň önüne taharaty gusl durus bolanok. Meselen, bir gadan suwun özüne, mutlaq suwun özüne, kaçaly, piyaz, pak zat, ödem, jamyt zat, doňak zat, ya famadur, bunyň bilen gaýnatdyňyz, munyň özü rengi tagyr tapdy, madasy tagyr tapdy we munyň özü aqyllygyny elden berenok, lekin baz hem munyň özüne näme edilo? Çorba diýilo. Suw diýileno, ana başga bir at bilen at berildi. Bu suratda onuň özü mutlaq suwlukdan çykan muqayyat suw bolup gelo, munyň özüne tarat gusl durus bolanok. Veya meselen yaprak, bir daraktyň önünden yaprak köp düşdi bir suwun özüne, ol yaprak köp düşüp durup, ol suwun rengini tagyr berse, isini tagyr berse, veya mazasyny tagyr berse, lekin baz hem ol suwun özü aqyllygyny elden bermen aqqyn bolup duran suratynda, o suratda ol mutlaq suwun hökmünde bolup gelo, oňa taharaty gusl durus bolup gelo. Onda bildik, qoşulan zat eger pak zat bolsa, pak zat bolandan soň, jamyt bolsa, doňak bolsa, eger çendiki reng, maza, is, 3 wasfyny tagyr berse hem, aqqyn riqqatlygyny tagyr bermedik suratynda, aqyllygyny elden bermedik suratynda, veya başga bir at bilen at berilmedik suratynda, onuň öz mutlaq suwun hökmünde bolup gelo, oňa taharaty gusl durus bolup gelo. Eger qoşulan zat, özü pak zat, lekin jamyt däl, belki
aqqın zat bolup gelse. Akıp duran zat bolsa, misli su şekillik. Suwun özi şekillik aqqın zat bolsa. O suratda yine halide. Ya şol qoşulan zat renkte, mazada, taamda su bilen hemmisil bolar veya suwun özüne, rengine, isine, mazasına muhalif bolar. Eger qoşulan zat tak zat bolup, aqqın zat bolup, ödem hemme vasıta su bilen barabar bolsa, suwun özüne muvafık bolsa, o suratda qoşulan zatın eczası şol su mutlaki onun önüne qoşuldy, şondan eczası köp bolsa, onda ol mutlak sudan çıkı, muqayyet su bolup gel, ona taratu usul durus bolanır. Eger yok, qoşulan zatın özi, ol mutlak suwun özünden eczası az bolsa, o suratda ol mutlak suwun hökmünde bolup gel, onun bilen taratu usul durus bolup gel. Mesalan, bir adam qurbat üçün tarat qıldı, tarat qılan suwuny bir kündünün özüne ya bir kutynyň önüne koydy. Alyp koydy. Taratda qurbat üçün istimal edip tarat qılan suwuny. A mustamal diýär munyň özüne. A mustamalyň özi fak bolup gelo. İmam Muhammed rahmetullahi aleyhinin kavline göre a mustamal fak bolup gelo. Lekin fakla wujuda. Özi fak damga ýokyndan nejes bolup duran ýok, özi fak bolup gelo. Lekin fakla wujuda. Qoşulan zat özi fak. Mesela mustamal şekillik özi hem aqqın aqıp duran, mesela su şekillik. Özi hem suwun özüne hemme zatda muvafık, muhalifde. Bu suratda garak görürüz. Eger şol a mustamal mesela 1 litr a mustamal 5 litr mutlak suwun önüne qoşulanmasa, bu suratda ol mutlak su, mutlak suwlukdan çıkı, muqayyet su bolup gelo, onun önüne taratu usul nadyrys bolup gelo. Eger 5 litr a mustamalyň özi 10 litr mutlak suwun önüne qoşulasa, o suratda ol mutlak su, mutlak suwluguna baqy, onun bilen taratu usul durus bolup gelo. Eger qoşulan zat özi hem fak, özi hem aqqın, lekin wasfy suwun wasfyna muhalif bolup gelo. Muhalif bolup gelse. Rengi, madasy, isi. Bu üçisi suwun özüniň reng we mada we taamynyň isiniň özüne muhalif bolup gelse. Bu suratda garak görürüz. Eger şol qoşulan zat mutlak suwun özüne qoşulsa, şol qoşulan zatyň 3 reng, 3 wasfly bolsa, rengamma, isamma, taamamma, 3 wasflysynyň 2 wasfy şol mutlak suwun özünde zahir bolsa, bildirse, o suratda ol mutlak suw, mutlak suwlukdan çıkı, muqayyet suw bolup gelo, onuň önüne taratu usul nadyrys bolup gelo. Mesalan, sirka. Sirkanyň özi 3 wasfy: is, renk, maza. Bir mutlak suwun özüne sirka qoşulsa, sirkanyň 2 wasfy şol suwun özünde bildirse, o suratda ol suw mutlak suwlukdan çıkı, muqayyet suw bolup gelo, onuň önüne taratu usul durustal. Yok, 3 wasfdan 1 wasfy bildirse suw mutlak suwun özünde, 2 wasfy bildirmese, o suratda ol suw mutlak suwluguna baqy, onuň bilen usul tarat durus bolup gelo. Eger qoşulan zatyň 2 wasfy bolsa, meselem süt. Sütüň özünde bir renk ba, bir maza ba. Onuň önünde is ýok. 2 wasf. 2 wasfy zatyň özi mutlak suwun önüne qoşulsa, o qoşulan şol 2 wasfly zatyň bir wasfy şol mutlak suwun önünde bildirse, zuhur etse, tapılsa, o suratda ol suw mutlak suwlukdan çıkan muqayyet suw bolup gelo. Mesalan, bir gelas süýdüň özi adrap suwun önüne qoşulsa, şol suwun özünde süýdüň rengi zahir bolsa, o suratda ol suwun mutlak suwlukdan çıkan muqayyet suw bolup gelo. Onuň önüne tarat usul durusda. Yok.
iki vasfı zatın oda azraq qoşuldyz, mutlaq suwuna onun önüne hiç eser zahir bolmasa, o suratda ol mutlaq suwluguna baqi, onun bilen taratu usul durust bolup galar. Awaldan muhtasar tariqında aytalajak bolsak, mutlaq suwun önüne qoşulan zat ya nejes bu, ya pak. Eger nejes bolsa, ol mutlaq suw nejes bolup galar, onun bilen taratu usul nadurust bolup galar. Eger qoşulan zat pak bolsa, pak bolandan soň ya jamyt doňok bolar, ya aqqyn bolar. Eger jamyt bolsa, doňok bolsa, şol mutlaq suwun özüniň eger çendiki rengu, isu, taam bularyň tagyr bersem, aqjylyk, aqyllyk wasfyny tagyr bermedik suratynda, ya başga bir at bilen at berilmedik suratynda, ol mutlaq suwlugyna baqi, onuň bilen taratu usul durust. Yok, aqyllygyny tagyr berse, aqyllykdan galsa, ol suwun özü şol goşulan zat sebepli. Ya meselem başga bir at bilen at berilen suratynda, o suratda ol mutlaq suwlukdan çykyp muqayyas suw bolup galar, onuň bilen taratu usul nadurust bolup galar. Eger goşulan zat pak bolsa, öde hem jamyt däl, doňok da belki aqqyn bolsa, o suratda goşulan zatyň özi şol mutlaq suwun özüni bilen wasfy barabar bolar, ya barabar bolmaz. Eger barabar bolsa, onda eczasyna bakça, eczasyny görjäs. Eger eczasy goşulan zatyň eczasy şol mutlaq suwdan köp bolsa, o suratda ol mutlaq suwlukdan çykyp muqayyas suw bolup galar, onuň bilen taratu usul nadurust bolup galar. Yok, goşulan zat az, ol mutlaq suw köp, o suratda mutlaq suwlugyna baqi, onuň bilen taratu usul durust bolup galar. Eger şol goşulan zat özi fak, özem doňok däl, aqqyn bolandan soň hem wasflary suwun wasfyna muhalif, o suratda 3 wasfdan 3 wasfly goşulan zatyň 2 wasfy şol mutlaq suwun önünde bildirse, o suratda hem ol suwun muqayyas suw bolup galar, mutlaq suwlukdan çykyp taratu usul nadurust. Eger yok 3 wasfdan 1 wasfy zahir bolsa, 2 wasfy zahir bolmasa, o suratda ol mutlaq suwlugyna baqi, taratu usul durust bolup galar. Eger 2 wasfy zat bolsa, 2 wasflynyň 1 wasfy suw mutlaq suwuna goşulyp şonda zahir bolsa, görünse, o suratda ol suw muqayyas suw bolup galar, mutlaq suwlukdan çykyp taratu usul nadurust bolup galar. Eger yok şol 2 wasfy zat goşulsa, şol suw mutlaq suwuna goşulsa, ol mutlaq suwda hiç bir wasfy şol 2 wasfdan 1 wasfy hem zahir bolmasa, o suratda ol mutlaq suwlugyna baqi bolup galar. Taratu usul durust bolup galar. İnşallah bu bölümde şunun bilen tamam etirmek için ikinci ayındaki bölümümüzde artan, yani qalındı suwlaryň özüň bahsinden şuru ederiz. Yani qaysi bir zady ki bir suwun önden içse, ol suwun önden qalın suwun fakmy ýa-na fakmy, oňa taratu usul durustmy ýa-na durustmy, inşallah ol bahsi ayında bölümünde ondan bahsederiz. Allah tebarek ve taala her bir ekleme tawfik bersin, şeriata mustaqim etsin ve bizim bol meclisimizi hayırlı ve menfaatlı aylandırсын. Hemme musulmanlaryň özi bizim bul beýanymyzdan hayırlanyp zindegisine tetbiq berip kamyaplyk berberlikni nasip etsin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alamin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.